121-nji jelese terjime-i Kuranymyzdan we Hz. Musa aleyhisselamyň dastan zindigisinden-de 31-nji jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Elbet musulman ogullarym daşdan ýakyndan gelipdirsiňiz. Allah Taala oturyşymyzy kabul etsin, hemmejigimize peýda bolsun. Diniň zähmetinden üç zat maksat. Din ugurda gezjek adam, gezjek hanabada we din ugrunda zähmet çekjek hüjre, bir millet, bir ummatda şu tada üç zat gerekli heý gören. Awala şu zähmet çekýän adamlaryň özüne gerek. Ýani biz keşi jeleseler gurýas, siz çagyrýas. We Allahdan çürim rehmede galýas. Awal başda biziň özümize gerek. Maňa-da şu aýtjak üç zadym gerek. We her kim din ugrunda, diýanat ugurda düzeljek bolsa, we sag-aman şu dünýeden imanly gitmeklige aladasy bolsa, şu üç zat gerek. Awal başdan şu wezipäni bitirýänlere gerek, ikilenjiden-de şundan peýdalanýanlara gerek. Awala iman getirmek gerek diýipdir köneler. Ondan soň hem iman getirenden soňra imanyň gerek ýaraglaryny bitirmek gerek diýipdirler. We ondan soň hem iman getirip-de, imanyň tagazalaryny, isleglerini bitirenden soň hem imany ýetirmek de gerek diýipdirler oňa muňa. Din ugurda bir wagtlar iman getirmeklik Allah Taalaga, jennete, jehenneme, o dünýä, görünmeýän ýatan dünýä iman getirmeli. Iman getiren soň maksady zindigiň belli bolýar. Ha onda bu dünýe oglan oglanjyň oýlagy däl. Allah Taala Kuranda şony Efe hasibtum ennema halaknakum abasa aýa siz güman etýärsiňiz diýe Hudaý Taala biz sizi bihuda ýaradanmyka diýip diýe. We ennekum ileýna la turjaun. Bizi öwrülip getirmer diýen gümanyňyz barmy diýipdir Hudaý Taala. Wagty bir adam iman getirýär ki ha men bir wagt ýokdum, dünýä getirildim, ýamaşa men dünýä äkidiljek. O Allah ki meni bir damja suwdan awal ýokdan bar etdi. Ýamaşjadan meni ýamaşdan direltjek, o hem näme bolýar, şu iman getiren zadyň tagazalaryny, isleglerini bitirmeli bolýar. Şony bitirmeseň näme? Iman saklap bolmaýar. We ondan soň hem näme? Imany ýetirmeklik gerek. Fakat öz gawulyň däl, belki başga kişiniň-de gawulyklaryna zähmet çekmeklik gerek. Şu zähmetlerden şo maksat. Men elhamdülillah iman getiripdirin. We imanymyň tagazasy men bir zerre ylym okypdyryn, imanymyň islegi bitirmeklik, bir şoň näme öwretmeklik. We şunuň üstüne näme ýetirmeklik oňa maňa meň maksady zendigim bolmaly. We siz hem şeýle musulman dogan. Ýani hemçenki biz iman getiripdik Allah Taalaga o dünýäň haklygyna, şu dünýäň hiçligine, bir gün äpberip gitmelidigine, şu imanyň tagazasyna görä biz sada üýşýäs. Ta imanyň tagazalaryny, imanyň isleglerini, imanda bitirmeli zatlary öwreneýli. Wamçyna kişi iman getirip, imanyň gerek ýagdaýlaryny bitirip berşimiz ýalak, imany ýetirmekligi hem tagaza gerek, isleg bar ýani. Imany ýetirmekligi-de aladamyz bolmaly. Ýani jama ugurda, din ugurda biz yslamyň ösmekligine, diniň ösmekligine, dogrulygyň ösmekligine zähmet çekmeklik gerek. Tu niki kunu der dejle endaz, halyk der biýaban et dehet baz. Sen ýagşylyk et-de suw okla, kim biler diýipdir? Balyk biler diýipdir. Balyk bilmese halyk biler diýipdir. Şu Allah teberek we taala şu diýanat ugurda bize şu üç däne buýrugy bar. Iman getirmeklik. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, aminu, iman getiriň diýipdir. Ýani imanlary täzeläp durmaly. We imanyň tagazasyna görä ämaly diniden bitirmeklik gerek we başgaky din diýanata görä bolman ýerli adamlaryň-da hakynda imany ýetirmeklik gerek ýani. Her bir mejmuede şu üç zat bolsa, her bir hanabada şu üç zat bolsa, Allah Taala şoň bereketine şol adamyň hem dünýesini hem ahyretini näme etjek? Abat etjek ýa musulman dogan. Haýsy bir hüjre, haýsy bir mollaçylyk, haýsy bir karyçylyk, haýsy bir sofçylyk, Haýsy bir üýşmeleňi ki şonda diýanat diýip zähmet çekilip dur, eger şu üç zadyň mebnasy şo ýaş şo mejmuede bolmasa, iman getirmeklik ýagny doly imany täzeläp durupda imanlaryny ösdürmeklik, imanyň tagazasyna görä-de şo suratynda amal etmeklik we başga jaman gabalynda-da özüň gowy bolsaň bolýar, halk bilen näme işiň bolýar diýmek dogry däl diýip-de men elimden gelýän zähmet çekjek diýip-de zähmet çekse, Şol hüjre, şol mejmue, şol karyçylyk, şol mollaçylyk näme bolýar? Günbe-gün ösüp gitjek inşallah taala. Maksat näme? Ynsan terbiýet bermeklik. behterin döwre ki şonda behterin ynsanlar terbiýe tapypdyr, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň döwresi şo. Ki Allah tebarek we taala şol adamlardan ki pygamber şolara terbiýe beripdir, men näme diýip, men razy men şolardan diýipdir-de. Şu wagt siz menden razy, Haçana çenli ta zaman ki menden şerigata ters zat görmeseňiz siz menden razy. Dostuňdan-da sen şeýle, aýalyňdan-da sen şeýle. Ta zaman ki sen narza etmese sen şoňa çenli sen razy. Narza eden gün narza bolýaň. Ýokumsyz zat görseň, şerigata ters görseň, aý muň da ugur çaşypdyr-ow diýýärsiň. Emma wagty Allah tebarek we taala men birinden razy diýip Kuranda aýdypdyr, ki şolaň ýüreklerinden habary bar. Geljekde näme etjeklerinden habary bar, aýanda-da şolaň näme boljakyndan habary bar. Şo taýdan Hudaý Taala men şolardan razy diýipdir. Onda haty Allah razy diýipdir, ýani ebedil ebed Hudaý Taala razy. Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina ittaba'uhum bi ihsan was-sabiqunal awwalun pişgamlar öwe çykanlar ol awwalkylardan kim ola? Minel muhajirin muhajirlerden Mekgeden Medinä göçenler bar. Din diýip. Wal ansar ähli Medine bolup göçüp gelenlere kömekleşenler bar. Wellezine ttebe'uhum bi-ihsan, olar ýeke şu sahabalaryň yzlaryna, muhajirleriň yzlaryna, ensarlaryň yzlaryna gowluk bilen düşdüler, gowluk bilen şolaryň yzyna düşdüler. Allah näme diýýär? Radiyallahu anhum we radu anh. Allah şolardan razy men diýipdir. Olar-da Allahdan razy. Şu forum Hudaý Teala şolardan elam ryzaýat edipdir musulman dogan. O zaman şu taýdan Olguý rezaýat göze bir siz adamlardan Allah Taala razy bolupdyr-da. Meni sen-de şu gün kun, ýagny Allah Taalaň rezaýatyny kesip etjek bolsaň, Allah seni özünden razy etjek bolsaň, ýekeje ýol näme? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sahabalaň ýoly ýagny. Kuranda gelýär, Sure Bakarada 137 137-nji aýatda. Allah Taala şuny aýdypdyr. Tamam, ta kyýamata çenli musulman dogan Allahny razy etjek adam baýat şijre bolmaly. Mundan başga ýol ýok. Fe in amanu bimisli ma amantum bihi eý sahabalar, eger şu adamlar iman getirseler ta kyýamata çenli höküm şi. Elan şi. Her kim şuňa görä bolsa, Şu bernama görä bolsa, şu düzgüne görä bolsa, şu gözeneklerden geçip bilse, Allah men şolardan razy diýipdir. Fe in amanu eger adamlar iman getirseler, bimisli ma amantum bi eý sahabalar, siziň iman getirişiňiz ýalak, nämä iman getiripdirler, nähili iman getiripdirler? Eý sahabalaň ýalak iman getirmeklik, düşünmeklik, amal etmeklik. Hawa, näme bolsam näme etjek ýa Allah? Fekad ihtedew, şolar hakykatda hidaýat tapan adamlar. Emma we in tawallau eger sahabalaryň tertibinden dolansaňyz diýýär Hudaý Taala. He? Näse fe innahum fi şikak. Onda siz ihtilafda diýýär. Siz Allaň aýtýany näse diýipdir. Siz şerigatyň aýtýany näse? Haýt ol öwsün. He? O söýsün, o saňa berekella bersin. Allah kuwwat bersin, oňarýaň diýsin. Emma Allah Taala ştada bir kanun beýan edipdir. Eger sahabalaryňky ýalak iman getirsek, sahabalaryňky ýalak bolubilsek bilýäňmi? Ýöne gürrüň şuň üstüne. Ki her wagt her zamanda sahabalaryňky ýalak boljak bolsaň, inälekem şu Maryful Kuran. Şol adamlara at dakylýar. Onuň şu bir şu bir tebigy zatda sen ýani Hudaýa görä boljak bolsaň, pygambere görä boljak bolsaň, at dakylmaklyk, barmak çommaldylmaklyk, hura çekilmeklik, ýekelenmeklik, hä, geçip barýarkaň gözün gysyp-da bu-da barýar diýmeklik, bu-la bir heý görä bir tebigy zat ýani. Şonça-da sahabalara bolupdyr ýani. Maryful Kuranda inälekem Awalky jildinde, jildi farsy, 153-nji sefesinde näme diýýär? Munafygyn. Munafyk diýenler bela nisbet Pygamber Hudaýyň wagtynda dili bilen la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip, sahabalara görä bolmaýan, şolara görä bolmaýan, pygamberiň ýaranyna görä bolmaýan dil bilen aýdypdyrlar, ýöne ýürekde ynam ýok dogry. Munafygyn, sahabe-i keram we ýarany pygamberra sofaha, ýani ahmak miguften. Şu pygamber Hudaýyň wagtyndaky musulman haý şinasnameyi Pygamber Hudaý salam ýaranlaryna näme diýip aýdarlar diýýär? Akmak diýip aýdarlar. Esasen şibi berhurdy gomrahany her zaman umumy suratynda şeýle diýýär. Her wagt her zamanda bir ýagşy adamlar bolýar. Öz iman getirip, imanyň islegini bitirip we imany oňa muňa ýetirmeklige muslih adamlar bolýar. Esasen şibi berhurdy gomrahany her zaman ba afrady muslih niz ingune has. Ki ber anan name ahmaga nadan mi guzaren. Her wagtda şeýle. Pes onda sen şu günki gün diýanata görä boljak bolup, saňa barmak çommaldylsa, at dakylsa, saňa däli diýilse, üýtgäpdir diýilse, üýtgäpdir özi, üýtgänligi çyn ki, ýöne pygamberiň ýaranyna görä üýtgäpdir-de. Onsoň şaýra näme diýýär? Şolar diýýär, şu formda aýdylypdyr diýýär-de. Akmaga nadan diýlipdir diýýär. Emma Kuran neşan midäd ki, hudy işan ahmagan. We iza qila lehum aminu kema amanan nas her wagtky şol musulman haýy şynasnameýlere aýdylanda aminu kema amanan nas şu sahabalaryňky ýalak iman getir diýip aýdylanda olar näme diýdiler? Kalu anu'minu kema amanas sufaha aýa şu akmaklaryňky ýalak nadanlaryňky ýalak iman getirelim diýip sahabalara akmak diýerlemişikdi. Kime? Pygambaryň ýaryna. Pygamberiň muhlysyna, pygamber näme diýse etjek bolup beren adamlara, sünnete mutabyk ýaşajak bolup beren adamlara şo zamanyň musulman aýşyna näme diýermişdik? Akmak diýermişdik. Allah tebarek we taala ýedi gat arşyň üstünden hokm inderipdir. Ala, gawy etýän gulak asyň. Ala innahum humus sufaha. Şo pygamberiň tertibine görä ýaşap beren adamlara akmak diýen adamlar, şolaň özi akmak diýipdir Hudaý Taala. Olara adamlar akmak diýipdir. Sahabalara görä boljak adamlara We sahabalara görä boljak bolup ýaşap ýören adamlara akmak diýen adamlar kim akmak diýipdir? Allah Jelle Jelaluhu akmak diýipdir. O zaman şo taýda musulman dogan maňa saňa şerigat berekella bersin. Bilýäňmi? Din berekella bersin. Halkyň öwenden bu zatlar awalynda barmyş musulman dogan. Ýöne bir gürrüň başladym. Şu wagt şahsy men kesiniň öňünde gürrüň berip durun. Kuranyň hemme içindäki aýdanlarynyň hemmesini men huzur zehnim ýok. Pygambaryň ýary, pygambaryň hadysleri bar. Hemme pygamberiň aýdanlarynyň nämeligini men bilemak. Açyk gürrüň men bilemak. Sahabalaryň zindigisini ýaparym, onda men bilemak. Hemmesini ýaparym. Emma ştada bir ýol bar. Şo ýol näme? Mezhep. Imam Azam rahmetullahi aleyh pygamber gören ýalak, onunky görmese, sahabaňky görüpdir. Özi tabii Eýni şolaň düzgünini maňa saňa mezhep edip düzüpdirler. Şu eýni mezhepdäki ba halaly, ba haramy, ba sünneti, ba wajyby, ba sünneti, şu şerigatyň ugrunda mezhep diýip bize tär berlen bir ýol bar. Şo ýoly biz gaýym tutsak, dogruja şol sahabalaryň ýoly, şo başga bir ýol däl şo musulmanlyk. Otam şo taýdan şoňa inşallah taala gaýym durmaklyk gerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň rehmetiniň bereketine Şo jür bir adamlar döräpdir ki, küllen Allatagala şodan men razy şolardan diýipdir. Emma Pygamber Hudaýdan her näce zähmet çekeni bilen-de adamlar bamyşdyk bela nisbet hazirin ki dili bilen la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirler. Dil bilen aýdypdyrlar, ýürekden ynanmaýarmyşdyklar. O zaman Pygamber Hudaýdan şu öz jeliselerinde Şolara ýüzlenip gaty-gaty ýüzlenip bana kepler aýdypdyr. Bir hadysda gelýär, Ýa ma'şara men amene bi lisanihi we lem yedhulil imanu fi kalbi. Eý guruhi ki sahabalar otyrlar. Eý şu biziň oturyşymyz ýalak. Pygamber Hudaý sallam jelesinde oturypdyrlar. Pygamber Hudaý sallam şol sahaba men diýip duran adamyň arasynda musulmana şinasnameyi bar. Ýöne dili bilen aýdarlar bar. Ýürekden kimiň habary bar? Allah Tagalaň habary bar. Ýöne amal edipdir sada Pygamber Hudaý sallam. Şol amal ters musulmanlar ke ýok ýok işler edermişik, Pygamberimiz şondan narahat bolupdyr. Näme diýdi? Ýa men amene bi lisanihi. Eý guruhi ke dili bilen iman getirir diýýär. Emma ýüregine diýýär, heniz iman girgisiz diýýär. Dili bilen aýtýar la ilahe illa Muhammed Resulullah. Emma Allanyň muhabbeti, Resulullah'yň muhabbeti we lem yedhulil imanu fi kalbihi. Ol adamlar ekeýin iman ýüreklerine girenak. Şolaň ahlaklary näme? La tagtabu el muslimin diýipdir. Musulmanlar gyýbat etmäň diýipdir. Musulmanlaryň yzyny ýamanlamaň diýipdir. We la tettebiu awratahum. Başga ki musulmanlaryň aýbynyň yzyna gezmäň diýipdir. Garaz biriniň aýbynyň yzyna gezip, bir zady bilip, şony yzyň arasynda iştahar berjek bolup, yzyň arasynda ýoň etjek bolup, yzyň arasynda jaý etjek bolup, şony ryswa etjek bolup, Fe inne men tebi'a awrete ahihil muslim, Her wagt teýki edip edip Pygamberimiz diýipdir, bir adam başga bir musulman doganynyň abraýyny kast etse, haýsy bir amal bilen, deň urmak bilen, bir tükeniň içinde gyk-çyk edip-de barahym ryswa etmeklik bilen, ýoluň ugruna baryp barýarka bir zat diýip-de utandyrmaklyk bilen, şoňa meňzeş haýsy bir amal bilen başga bir musulman doganyň Kesri şe'n, ady, abraýy, sylagy, hormaty bir üýşmeleňde, bir jemde, bir obada, bir il arasynda kemelmeklige bir adam erada etse, Pygamberimiz diýipdir, Ittebeallahu awretehu diýipdir. Allah Taala şol adamyň diýe abraýyny kast ederdi. Wagty bir adamyň Allah Taala abraýyny kast eden näme bolar diýe? Allah Taala ony öýüne ryswa eder diýipdir. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, mabada ol bir adamlardan bolamaýdy ki, Pygamberimiz näme diýýär? Ýa ma'şere men amene bi lisani, eý adamlary, eý guruhi ki dili bilen iman getirirdi, we lem yedhulil imanu fi kalbi, ýüregine iman girenak diýýär. Mabada biz Hudaý saklasyn şol adamlardan bolamaýdy. Ibn Umar radiyallahu anh rawi rawaýat bolup dursa, Hazreti Ibn Umar radiyallahu anhuma, Hazreti Umaryň ogly Mekgäni bir gün görüp, Mekgä garşy bakyp aýtdy diýýär, Ma a'zamaki we adama hurmataki diýdi. Eý Mekke sen nagadar sylagly, Nagadar azamatly sen diýdi. We nagadar sen Hudaý Tagalaň şo sylagyň, hormatyň bar. Ýöne wal mu'minu a'zamu hurmatan indallahi minke diýdi. Allah Tagalaň ýanynda bir imanly adamyň hormaty seni Mekgeden-de göňde diýdi. Bir adam Hudaý saklasyn şo Mekgäni ýyksa bilýäň sen. Älem jahan çozuşarlar. Emma bir adamyň abraýy, sylagy, hormaty şol adam Hudaý saklasyn jamada ryswa etmeklik, yzyndan kepderip-de barahyn şoföriň gowga turuzmaklyk Näme diýýär? Mekgäni ýykmadan-da beter diýipdir Hudaý tagala. Şo taýdan musulman doganlarym, säý edeýli, özümizi yslah edeýli. Biziň hemmejigimizde kemçilik bar. Bir-birimize aýna bolmaklyk gerek. Aýnada iki däne ahlak bar. Aýna bir-ä senden bir zat görende gyk-çyg etmeýär. Gyk-çyg eden zat yzyň arasynda kelläň gyşyk, ahun aga diýýär saňa. Onuň senden kepde gür dogry diýýärsiň. Bir-de aýna näme etýär? Bir özüň aýtýar aýdanda-da. Haýsy musulman doganda sen kemçiliksiz adam ýok. Hatda men wagtyn wagtynda tabşyrýan men. Şu gün tabşyraýyn men size. Men de bir Hudaýyň bendesi. Bizde de kemçilik ýok diýip bilýän. Biziň de kemçiliklerimiz tabşyrym. Hafyz sen şeýtýäň näce bolýar? Hetmin bize şunu aýtmaklyk gerek. Çebesa, ýa geçen jelesede şi ýaňky öz jelesi ulama diýip bir hepdede bir gün oturyşýar. Şonda da şunu şeýtseň gowy, şunu şeýtseň gowy diýerler. Akyl akyldan savaşyk. Bir-biriňe aýna bolmaklyk gerek. Aýna näme etýär? Gyk-çyg etmeýär. Iliň arasynda jaý etmeýär aýbyňy, diňe özüň aýtýar. We birden näme jaňşyň körüne özüň aýtýar. Gyk-çyg etmeýär, özüň aýtýar. Bizde başga musulman dogan hakynda şu zady inşallah emal etmeklik gerek. Şuň hakynda şu forum emel etmeklik gerek inşallah. Eger şu jeleselerde şu ehsas meni sende dörese ki mende kemçilik bar. Men bilema karşy. Meň ugrum ýok, meň soňum näme bolarka diýen gaýgy bizde dörese, onda men şu jelesede muwaffak boldugym şo. Şony Hezreti Imam Gazaly rahmetullahi aleý Ihýa Ulumuddiniň mukaddemesinde getiripdirler şuny. Ki fagyh adam diýýär-de. Ýagny bir dini dogry düşünýän adam diýdigi. Dini dogry düşünýän adam öz gürrüň bermekliginde şu form gürrüň bermeli şo diýipdir ki beter umydwar etmeli dä diýipdir ki gaýgysyz bolsun bir derden ýalkarynyp baraň haram et gezip ýe we beter gorkup da küllen Hudaýdan namyt bolmaly dä diýipdir. Şu iki ýagdaý eger biziň ýüreklerimizde şu derejede tapylsa hem Allah Taala umydwary hem Hudaýdan gorky tapylsa onda biz ýalak ahun ulamalar şu jeleselerden yzarlaýan maksadyň näme biz dogry şoň üstüne barmak bassamyz musulman dogan. Indi baraýly öz äsli jelese gürrüňimize. Hezreti Musa aleyhisselamyň gürrüňinden geçenki jelesede meň wagtym az boldy bilýäňmi? Aýtýan jüräm aýdyp bilmedim. Onuň üçin narap boldum özüm. Biziň gürrüňimiz Hyzr aleyhisselamyň şol üçlenji gürrüňi. Ki şo bir däne diwar ýykyljak ýykyljagyň üstünde, o hulasa şol diwary dikeldipdi. O diwary dikiltmekiniň sebäbi-de näme boldy? Şoň aşagynda bir bölek tagta gyzyl Loh suratynda bir iki däne ýetim oglanyňky we kâne abuhuma saliha atasy bir gawy adamyşdyk. Allah Taala intizam edipdir. Allah Taala şol iki oglanyň malyny gorymadan üçin Hazreti Hydyr aleyhisselam Musa aleyhisselam iberipdir. Hulasa bir bernama bilen şu suratynda Hydyr aleyhisselam diwar dikeltýär. O şu bernamany ki men aýdyp geçdim bu gürrüňi. Ondan şol lowhda ýazylan zadyň biri nämedi? Ýedi däne nesihat ýazylypdy. Biri nämedi? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah. Ondan gürrüňimiz şuň üstüne bardy ki ne forum bolýar? Musa aleyhisselam 4000 ýyldan mundan owal geçen adam. 4000 ýyl mundan owal geçen adam. O şo zamanda ne forum bolýar? La ilaha illallah Muhammedur Resulullah ýazylmaly. Şoň üçin men geçen jelse biraz gürrüň berjek boldum ki, ha hawa şeýle. Geçen pygamberleň hemmesi biziň pygamberimiziň geljeginden habar beripdirler. Ýani 4000 ýylda mundan owal Towrat ýazylanda, Towrat diýen ýaňky bir kitap şo. Şuň bir gapdaly Towrat şuň, bir gapdaly Zebur şuň, bir gapdaly Injil şuň. Eýni şi Farsi Tehrani edip şuny ýazypdyrlar, çap edipdirler. O başga kişi kül älem jahanda ýaýratýarlar. Ýa başda aýtdym-a, ýahudylar şuňa iman getiripdirler. Şuň içindäki zatlary başaryna imanyny bitirýärler özleri. Güne üç wagt namaz okaýarlar ýahudylar. We şolar kafir-de bolsa biziň şerigat taýdan şu imanlaryny ýetirmeklik olaryň aladasy bar ýöne. Her bir millet şeýle, mesihli-de şu wagt şeýle. Mesihli İsa sen iman getiripdirler. Bolmany nauzu billah peser peder ruhul kudus diýip. Şoň mebnasy bilen iman bitirmeli zatlary kilisa barýarlar, ibadatlaryny etýärler. We nagadar ha tebşiriler bar. Mesihi ýeti teblig etýärler bar. Biz-de şu günki gün öz diýanatymyzda şu form bolmasak, Biz näme etýär musulmançylyk zerbi iýýär. Zerbi iýip dursa biz şu wagt. Sen şu wagt şu bazarlarymyzda sen baranda göde külem. Ýani men näme diýen, göz ýaş edip men aglaýan dogrusy. Jamada şol dur bihejabyny, betejabyny külen neslimiz öwez bolup barýar. Külen elden gidip barýar ýani. Näme diýip? Hä, bize öwredilen zat şi, özüň gowusaň bolar, halk bilen işiň bolmasyn diýdiler bize. Oglanlykdan bize şuny öwretdiler. Ala dine zähmet çekmelidir, heý, wezipemizdir haşy, şu Allah Taala şeý diýipdir, ha şu gürrüň bizde gynansak-da bar ahym beter inçeligdi. Şonluk bilen Hz. Musa aleyhisselam-da şo wagtda şuny aýdyp goýupdyr. Az jümle Kuranda 14-nji aýatda, Sure-i Bakarada we Sure-i En'amda 20-nji aýatda Allah teberek we teala öz pak kelamynda şo Musa aleyhisselamyň gowmy pygamberimizi eýni oglangyşyny tanyşy ýaly tanyýardy. Aýatyny okyp bereýin. 14-nji aýat Sure Bakaradan. Ellezine ateýnahumul kitab olary ki biz olara kitap berdik ýehudiler, mesihiler, hata ýehudiler murat sada. Ýa'rifunehu kema ýa'rifune abnaahum olar pygamber tanyýarlar eýni oglan guşagyny tanyşy ýalak diýýär Hudaý Taala. Enesini tanyşy ýalak diýmedi Hudaý Taala. Şon eneň arkasynda meň maýa ýokdugyny sen bileňak. Emma oglanyň arkasynda meň bolsa bolar, özi bilýän däldir, sen bilýäň ýöne. Oglanyň elini bir zat kesse, oglan özi bilenak. Emma sen bilýärsiň näme üçin keseldigini. Eneň elini bir zat kesen bolsa sen bilmeýäň. Eger öňünden özi aýdamasa bilýär. Şola pygamberimizi oglan şoň tanyşýar tanýardy. Allazina ataýnahumul kitab olary ki biz olara kitap berdik ýehudilere, mesihilere. Ýa'rifunehu kema ýa'rifune abnaahum olar pygamber gelmezden öňçe, pygamber gelenden soňram eýni pygamberi oglan şoň tanyşýarlar tanýardylar. Onda iman getirmepdirler. We inne fariqan minhum bişek şolardan bir guruhy ba'zylary bar. Le yektumunal hakka haky basyrýarlar. We hum ya'lemun özleri de bilýärler diýýär. Ýani bilip durup basyrýarlar diýýär. Türkmen iliň ahna şu wagt näme diýýär? Aý o-da kyýamatyny bilip durup ýakmaz ahymy diýýär. Eşidýäňizmi şu gürrüňi? Ulamalaryň arasynda şu türkmen sarada yhlaf bar. Yhlaf-da mustahabyň üstüne dä, halal haramyň üstüne, bidgat sünnetiň üstüne, iman kofryň üstüne, ýani şu zatlaryň üstüne, ýani bir güruhy ämin diýip dur, o bir güruh şoňa günä diýip dur. Biri kabul bolsun diýýär, bir biri Allah saňa toba bersin diýýär. Şu gadar yhlaf şedid ýani. Biri sünnet diýip dur, o bir bidgat diýip dur. Biri iman diýip dur, bu bir şirk diýip dur. Şu jire arada yhlaf bar. Ozam her gaýsynyň hop bir ynanan ýeri bar. Ynanmasaň bolmaz, ahbetin ynanma bolar-a. Ýöne türkmen arasynda näme diýerler? Aý, bilip kyýamatyny ýakmaly. O-da bir bilýän zady bardyr. Ýok, beýle däl musulman dogan. Bilip, ne Kuran aýtýar, o-da näme diýýär? Wa inne fariqan minhum bişek şolardan bir jamaty la yaktumunal hak haky batyrýarlar. Bilmän batyrýarlarmy? Görmän galan näde? Ýok. Wa hum ya'lemun bilýärler diýýär Hudaý Taala. Ýene bir aýatyny okyp berýän. Sure Al Imranda 75-nji aýatynda Allah Taala näme diýýär? Efetetmeune en yu'minu lekum Eý musulmanlar, aýa siziň tagazaňyz barmy? Siziň islegiňiz şumy? En yu'minu lekum ki ýehudi size iman getirsinler. Näce iman getirmeli olar diýýär. Wa kad kana fariqun minhum bazylar şo ýehudyň ulamalaryndan yesma'una kelamallah Allanyň kelamyny eşidýärler. Eşidip-de, summa yuharrifunahu soň tahrif etýärler diýýär. Düşünmän tahrif etdiripdirmi? Ýok. Min ba'di ma aqaluhu hakgaýt akyllanyp, oýlanyp bilenden soňram täsip etýärler. Wa hum ya'lemun bilýärler diýýär. Muhaýryk diýen bir ýehudi alym bir alym eke bir sejde etmäni jennete giren alym. Pygamber Hudaý aleyhisselam jeňgi Uhud bolma bolanda Külli gabaýyl arap üýşüpdir, yslamy nabut etmeden çürim. Her ýerden kömek alypdyrlar. Ýehudiler-de Pygamber Hudaý aleyhissalam bilen awwal ähdi peýman baglaşypdyrlar. Ki biz seň duşmanlaryň mukabylynda biz-de duran. Sen bize kömekçi bolýaň, biz-de saňa kömekçi bolýarys. Şol ähdi peýman mebnasy bilen şoň awwal söz geçenligi derekli şonda Pygamber Hudaý aleyhissalam barýar Ýehudileň galasyna barýar. We olara şeýle-şeýle inäneke muşrikler, butperestler gelip durlar, yslamy nabut etjek bolup, towhidi nabut etjek bolup, biziň awal ähdi-peýmanymyzyň mebnasynda gurluşyna söz berşiňize görä, geliň, gideýliň, men bilen kömekçi boluň, jihada gideýliň diýdi. Onsoň olar bahana getirdiler diýýär. Ýa Muhammet diýipdirler, aleýhissalatu wessalam. Ýa Muhammet, ertir şenbe diýdiler diýýär. Şenbe gün biz uruşmaýas diýdiler. Pygamber Hudaýdan dawat bermän durdy. Eý gowmy ýahud, siz hakykat bilýäňiz men pygamberligimi diýdi. Men gelemden soňram siz maňa iman getirmeli. We şonda gawulyk bilen ýaňky dawat berdi diýýär. Siz öz kitabyňyzda owal şuny görügli, siz owal özüňiz söz edigli, siz maňa garaşyp durduňyz. Şu barym pygamberimiz şona dawat beripdir. Onda ýok diýdiler diýýär. Bu aýtýan gürrüň öz gürrüň. Biz bizce gürrüň aýdamzak dem, biz sen kabul edemzak. Biz bu şemme diýdi diýýär. Dogry söz etdik diýdi. Biz hem pygamberligiň asan kabul edemzak diýip durlar. Ýöne owal söz etdik, ýöne şu şemme gün şemmede Ýehudyň tätil eden güni özleriniň biz bu gün uruşmaýas diýdi. Şolam Şondan soň Pygamberimiz budan çykyp gaýtdy diýýär. Şolaň arasynda bir däne Muhaýryk diýen bir alym ýehudi aýaga galdy. Eý, ýa magşeri ýehud diýdi. Eý, ýehudyň jamaty gabat diýen gulak asyň. Hakykat bilýäňiz şuň pygamberligini. We siz awal kitapda biz şuny okygly. We biz şuňa gözleşip durus. Ine hele kim şu geldi. Şenbe ýekşenbe diýip durmaň. Şu gelenden soňram Şenbe-de ýok, ýekşenbe-de ýok. Ahyrzamanyň pygambarşy. Ajap bir olja, maňa saňa berlen noba şu diýipdir-de. Noba-da şu wagtçy. Näme orsaň, oran bolady, gitdiň, gitdiň, saňa öwrüp gelmek ýok, haçan gitjegiň-de belli. Gel şuňa iman getireýliň, gel şuňa kömekleşeýliň, gel şuň gapdalynda şu bilen bilelikde gideýli, jihada gideýliň. Waý, gyk çyga salla diýýär. Aýdyp beren gürrüň kän, nirde gelipdir, nirde aýtdyk biz bir zat. Osam çaşla diýen kyla. Muhaýryk baý adamyşdyk. Ýedi däne ulakan haýady barmyşdyk. Mal-garajygynda goýun-guzy, geçi, düýelerini üýşürip, alyp gaýtdy diýýär, aladaň bilen. Niräk? Şenbe güni Medinä. Benu Kaýnaka, Benu Nadir, Benu Kureýza üç däne ýehudyň taýpasy Medinäň daş-töwereginde galalary barmyşdyk. Bu-da Benu Kaýnaka diýen taýpadanmyşdyk. Şondan geldi diýýär, aladaň bilen indi iman getirgili, şu hak pygambar şu. We men-de jihada goşuljak diýip gelýär. Gelende bolsa sahabalar külüň gidipdirler meýdan jeňe diýip. Onam şonda getiren mal-garasyny tabşyrdy diýýär. We-de şu meň mal-garam palança-da bag, men eger diýip diýýär, in asabtu, eger men fi wajhi hada femali li Muhammedin, eger men şu alyp barýan ýolumda, eger men Hudaý Taala maňa bir zady şahadat nesip etse, ol nesip etdi. Nesip etmese özümiňki diýipdir. Eger men nesip etse diýipdir, ony femali li Muhammedin ýadahu haýsa ýaşa diýip. Meň malymyň bar ýogy Muhammed aleyhisselamyňky nirä harç etse şoňa harç etsin diýip. Ýedi däne ulakan bag, düýe, goýun, guzy hemme zadyny. Tabşyr han gaýtdy diýip. Şondan geldi diýen meýdan jeňgi Ohoda bu da haýsy gyzy gyzy-da gelipdir ha. Şu gireni şo düýesi bilen muňa sen kim men musulman diýip diýip. Tut onda şahyny diýipdir ol hem. Şondan gurdy şeýläk diýýär, o taýda jeňgi Ohotda-da Pygamber Hudaýsalamyň diýeni edilmän öňçe owal piruz bolýarlar, soňram şikest diýýärler, soňram-da bir 70 neferden musulmanlar şehit bolýar. Bu-da şolaň biri. Ol jeň küllen sowulýar, zat etýär. Otam jynaza okyman durýarlar. Hazreti Hemze razyýallahu anh şehit bilen jeresesi jynaza okyýarlar. Om bu kim, bu kim, bu kim? Musulmanlaryňky-da bar, jeset, kafirleriňki-de bar. Om ahyr şu ýüzi gözi wüs, weýran, deşik, deşik kimligini tanymapdyrlar. Om bu kim osam? Belli de. Musulmanmy ýa kafirmi bu-da belli de. Soň ahyr om habar geldi diýe Medineden. Ki şeýle şeýle şi muhaýryk şi ýa Resuly Huda şeýdip gaýtdym. Ha şeýlem onda, onda şona jynaza okyp, onda jaýdaldy diýe. Pygamber Huda sam aýtdy diýýär, Eta'jebune min rajulin lem yesjud lillahi sejdeten wahide. Geň galmaýaň bir adamdan ki Allah bir sejde etmän diýdi, jennete girdi. Şu dile ýani o da alym ýehudile bilýänlemişdik şola. Indi şu türkmenleriň arasynda bilip ýakmar, ýok, bilip ýakýan bar. Awwalda bolupdyr, şu wagtda bar musulmanda. Ýene aýaty Kurany okyp bereýin. Ali Imranda 78-nji aýat. Allah Taala näme diýýär? We inne minhum bişek şo ýahudylardan bar, mahsus ulamalarynyň gürrüňi. We inne minhum bişek şo ýahudylardan bar, le ferikan bir jamaty ki, ýelwune elsinetehum bil kitab, kitap tefsir etjek bolanlarynda dillerini çolaýarlar diýýär. Ýani mezun näme? Öz akylyna, pikrine görä tefsir etýär, tewjih etýär. Tefsir nur barda sen gözle, ýelwune elsinetehum bil kitab, murad tewjih we tefsirem beraber hasy hodeşanas. Öz düşünişine görä, awal Musa aleyhisselamyň arka-arka gaýtdyr-da tefsir. Oňa görä-de, Ve inne minhum bazylar bar şolardan, ýahudylardan, le farikan bir jamaty ki, ýelwune elsinetehum bil kitab, Töwrat tefsir etjek bolanlaryna dillerini çolaýarlar. Nämeden üçin? Litahsebuhu minel kitab. Ta adamlar pikir etsin, Töwratmyka diýip diýip. Allah Taala näme diýýär? Ve ma huve minel kitab. Kitapdan näme diýýär? Ve yekulune huve min indillah. Allahyň aýdany diýip aýtýarlar diýýär. Towratdan okaýarlar, ýalandan millete Allahyň aýdany diýip aýtýarlar. Allah Taala näme diýýär? Ve ma huve min indillah. Allahyň tarapyndan näme diýýär? Kimiň tarapyndan? Öz tarapyndan. Ve yekulune alallahil kezib. Allaha ýalan maglaýarlar. Bilmän ýok. Ve hum ya'lemun. Bilip etýärler diýip durýar. Onam şu taýda musulman dogan, eý şu sen her bir dükdüre gitmeýäň, her bir telaşkara barmaýaň, her bir mekennike barmaýaň, diýanatda-da şeýle musulman dogan. Diýanatda-da goşulyşýan jamaatyň hetmin bitikle, çe men bolaýyn, çe her kim bolsun, gör, Aýtýan kepi bolup berşi amal etýämi, henefi mezhep bilen jur gelýämi? Awadan-a hemme kişi gürrüň berýär ahymyz, awadan gürrüň berme her wagtda barmyş. Men bir zat ol geçen jelese gürrüň berdim-a ýaňky Mesihiň gürrüňini berdim bilýäň. Gurban Nur Turanyň gürrüňini berdim-a. Şon ýaly dili bar men şu aşan ahun göremek özi Mesihi. Ha. Dilewarlyk bilen boljak bolsa, onda hem mende dilewar tapylýar. Haky amal bilen gözlemeli musulman dogan. Bir soragda başlady oňa jogap bereýin. Ýaňky okaýan aýatlam Ýehudyň ulamalarynyň hakynda. Osam aýa şu men indi şu zamana tetbik berip durun namyny. Biziň aramyzda aýtýanlar bardyr. Wehhabile näme etýärler diýe? Ýehudileň, mesihileň, müşrikleň hakynda inen aýatlary şu zamana tetbik berýär diýerler da olar. Muny kim etýär? Wehhabile şeýtýär diýip. Awala pygamberimiz aýdan kemini aýdýar, men hadise görä tefsir etjek bolamak, ýöne tamam ähli sünnetiň öz Hanefi mezhebi kitabyny okyp bereýin. Pygamberimiz näme diýipdir o-da? La tettebi'unne sunanellezine min qablikum şibran bi şibrin. Siz hetmin geçen ummatlaryň yzyna düşersiňiz diýipdir. Garş ba garş diýipdir. Zera'an bi zera, gez bi gez ýehudileriň zatynyň yzyna düşersiňiz diýipdir. Hatta law seleku hujza zabbin, hatta siz bir däne geçemen ýa temsahyň deşigine şola giren bolsa, siz-de şoňa girersiňiz diýipdir. Sahabalar sorady, Ýa Resulallah, şu geçelleň yzyna düşerin diýýäniň ýehudiler, mesihilem diýipdir. Pygamber Femen diýipdir, başga kim onda diýipdir. Ýagny Pygamber öz ummatyny gorkuzypdy ki, meň ummatym şu ýehudyň milletinde, mesihiýetiň milletinde haýsy bir gomrahy bolan bolsa, meň ummatymda-da şol Hudaý saklan tapyljak zat diýipdir. Kän tefsirlerde geligi. Ine, şu wagt özde biz her rekat namazda näme diýýäs bilýäňmi? Ihdina syratal mustakim ýa bizi dogry ýola sal. Syratal-lezine en'amte aleýhim ýa nygmat beren adamlar bar, pygamberleriň ýoly, şehitleriň ýoly, syddyklaryň ýoly, solahalaryň ýoly. Ýa her rekatda işleriň ýoluny salyp doga etýäs-ä biz. Soram näme diýýäs? Gaýril magdubi aleýhim ýa gahry-gazap salynan adamlaryň ýoluny salma. Kim şolar? Ýehudiler. Welezzalin mesihiler gomrahly boldy. Gomrahlaryň ýoluny salma. Kim şolar? Mesihiler. Her rekatda biz şuny diläp durus. Ýehudileriň ýoluny salma, mesihileriň ýoluny salma. Ine tefsiri Kabuli Awwalky jildinde şeý diýipdir we Bazmandygany syraty mustagym. Biz-ä dogry ýolda diýýäs, Hudaý taradan. Olaň ýoluny salma, olaň-da ýoluny salma diýýäs-dä. Gahry-gazap salynan adamlar ýehudileriň ýoluny salma, welezzalin gomrahly mesihiniň ýoluny salma. Şunda aýdypdyr, Ananiki bi jehalet we nadani ezrah bazmandan. Olar iki hak ýoldan bilmäni galypdyrlar. We ananiki alemen we ameden temerrüt werziden. Ona gadar bilip durup-da gomrahy intikap edipdirler. Iki ýolda. Ýehudiler bilip etmäpdirler, mesihiler bilmän edipdirler günäkärçiligi. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Allaň gahry-gazabyna ýehudiler duçar bolupdyr nädip? Bilip etmäpdirler diýýär. Emma mesihiler näme? Mesihiler kän ylmy bolman gomrah bolupdyrlar diýýär. Gomrahany umeme mazi. Geçen ummatlaryň ýoldan çykan adamlary Ba aýende, şu geljekde-de syraty müstakym ýoldan çykan adamlar azindonu harij nisten diýipdir. Düşündirip bildim aýtýan kepimi? Biz onda ýehudileň, mesihileň ýa haýsy bir moşşek botperestiň hakynda inen aýaty gelip şu zamana tetbik bermeklik bu wehhabileň işi-de. Ine Hanefi mezhebiň kitaby ýok diýeňde-de bar ahym 400 ýyl, 300 ýyldan munuň ýazylan kitap sagryban. Ir wagtyň kitaby. O Şahwelile Dehli rahmetullahi aleyh şoň hakynda bar ahim. Etende bar şoň terjimesi bar musulmanlar. Odam şo taýdan ýani we şu gürrüňi aýtmadan maksat näme? Maksat şu ki mabada şo wede Ýehudiler pygamberzade biz pygamberzade däl ýöne. Türkmenleň arasynda pygamber bar diýen gürrüň şunuň üçin sabytdy. Türkmenler gurtsuz, dawasyz pygamberimize iman getiripdir diýen gürrüň bar. Emma geçen zamanda şu türkmen diýen pygamber bar diýen gürrüň men şu üçin eşidemak. Emma Ýehudileň arasynda nagdyr pygamber barmyş. Mesihiniň arasynda näme pygamber barmyş. Emma şol pygamber zada bola bola Allah'ın gahry gazabyna duçar bolupdyr. Näme diýip bilip etmäpdirler. Şu gün biz de şeýle. Biz hem şeýle. Ýani şu gün biz haýsy bir haky bilip batyrsaň, bilip etmeseň, bilip depeleseň, aýallygyň hakyny iýseň, şoňa meňzeş halal haram açdyrsaň, bolar bolmaz iş etseň, näme etýäň? Allah'ın gahry gazabyna duçar bolmaklyga sebäp bolýar. Bu bol Hazreti Musa aleyhisselam, Musa aleyhisselam gürrüňi. Hezreti Isa aleyhisselamyň gürrüňde şu jüre, Hezreti Isa aleyhisselam da Kur'anda inelekim sure-i Safda 6-njy aýatda Isa aleyhisselam da şu özi gelipdir, tebliğ edipdir. Şonda bir ulakan wezipesi näme? Ve mubasşiran bi rasulin yati min ba'di ismu Ahmed. Menden sonra bir pygamber geljek. Şoň ady Ahmet, men şoň geljekligini diýýär, aýtmadan üçin geldim diýipdir. Osam inälekim men size Injilden okyp bereýin şu mowzugyny. Injil eke şu wagt elde bar, 4 porum Injil bar şu mesihileriň arasynda. Awwal bir 250 porum da barmyşdyk, ýani ýazgylsy. 250 now dagy Injil barmyşdyk awwal. On Konstantine Sewwam diýýär, o ir zamanyň mesihileriň, rumylaryň patyşalary. O şo zamanda bular bir ýol oýnapdyrlar. Tamam Injilileň ýazan Injilini bir ulakan bir miziň üstüne goýupdyrlar. Om öz ýanlaryna özleri diýipdirler, aga, ertir çen biz doga etjek, her bir Injil şu miziň üstünde duran bolsa, şon bolmany Injil hakyky kabul etjek, galany kabul etjek diýipdirler. Bolýar, şonluk bilen gapyny gulplapdyrlar. Ertir gelsele dört stu diýe. Ýöne şony soramapdyrlar ki, şu öýüň açary kim gelende diýip. Şony soramapdyrlar, belli kim gelendigi bilýän, şu öz ellerinde, öz agydasyna, hökümetiň jur gelýän agydasyna görä, şu dörtden Injili goýupdyrlar. Injili Metta diýe, Merkos bar, Luka bar, Ýuhanna bar. Onuň şu Injiliň gapdalynda Ämal-i Resulan diýip bir Tagryban bar ahym bir 27 bölekde gürrüň bar şoň içinde. Şoň ştada gelip getiripdir. Ýani wagt şuny aýtjak bolýan, Isa aleyhisselam meň ulakon gelmekligimiň bir buşlap bir tebliğ etýän zady näme? Menden soň pygamber geljek ady Ahmet diýipdir. Biziň pygamberimiz şo asmanda ady Ahmet, ýeriň ýüzünde Muhammed. Ahmet Muhammedi öwülden, öwülden diýen mana bar Muhammedde. Aleyhisselam. Om Injil ile şuny şijire tehrif etsele-de Onda-da şu şu günki gün şunda dogruja pygamberimiziň sypatlary tapylýar. Awala şu Towraty görýäňä. Biz şu tahkyk edip beren wagtlarymyz Molana Rahmetullah Kirani Rahmetullah aleyh Ezharul Hak Ezharul Hak diýip bir kitap ýazypdyr. Bir beter jalyp kitap şu Towratyň hakynda. Tamam şuňa menden çykarypdyr. Onam şol Ezharul Hakda men bir nokta gördüm. Beter bir awadan noktamışdyk da. Onam şony gidip de bar ahim Zahidanyň kitaphanasynda, ulakan kitaphanasy bar. Şu etekde men Towraty gözläp, şu ýanky Allama Kirani rahmetullahi aýdan ýerini gözleýän. Şeýle gözleýän şuny tapamak. Ewe şuny tapsaň, Äslem bar ahim jort kesige damaly. Towratda da enälikim bar diýip. Ahyr gördüm şi we ştan ýyrtyk goýupdyr şoň. Ýani şu tada baryp biri şu Towrat iki şu tada bar, özi şu jüre ýok ina. Şuň içinden şu gerek ýerini ýyrtyp aýypdyr namartlaň bu ýeri. Kim bar? Bilan söz näme? Her ýerde hula 200 adam da bar da. Men geň galdym şoňa ýani. Ýani şu wagt Towrat çap bolýar, her ýyl o ýyldan parh etýär. Injil de şeýle. Her ýyl o ýyldan parh etýär. Şo näme etýär? Musulmanlar iratlaryndan alýarlar. Ine şu taýda bize degýär, şu taýda biziň pygamberimize degýär, şu taýda yslama degýär diýýär. Ony aýyrýarlar, aýyrýarlar. Şo şeýle aýyrsalar-da, onda-da şuny kamyl aýryp başarmapdyrlar. Ine kim Amal Resulan diýip, şu ýaňky pygamber Huda Hazreti Isa aleyhisselamyň ýaranlarynyň çeken zähmetleriniň üçlenji böleginiň ahyrynda gelipdir. Musa salha piş fermut diýýär. Şu Injilde geliyor şu. Musa salha piş fermut, Hodawend piyamberi misli men ez miyan şuma we beraý şuma mifrest. Musa aleyhisselam salha pişden 2000 ýyl öňçe aýtdy. Şon İsa aleyhisselam şo gelip giden 2000 ýyl iräk bolagly. Musa aleyhisselam gelip gidende 4000 ýyl iräk bolagly. Musa aleyhisselam ýyllarça mundan owal aýtdy diýä ki Allah tebarek we taala siziň araňyzdan Beni İsrailden misli men men ýaly siziň araňyzdan birden pygamber çykarjak diýipdir. Her çi u miguyet ba dikkat guş kunit, her ki be u guş nedat helak haşyt diýip. İsa Aleyhisselam näme diýdi? Eýni men ýalak diýipdir. Şeýle. Şu men ýalak diýýäni İsa ile şu gün şuny ýazyp goýupdyrlar. Iddialar bar ki İsa Aleyhisselam Musa Aleyhisselam ýalak diýýärler. Halynki şu biraz oturyp oýlansaň, ýo beýle de. İsa Aleyhisselam Musa Aleyhisselam ýalak de. Musa Aleyhisselam İsa Aleyhisselam ýalak de. Näme de? Awal başdan öde. Musa Aleyhisselam jüdägäne şerigaty barmyşdy. Özüne jüdägäne kitaby barmyşdy. Jüdägäne bir şerigaty barmyşdy. Emma İsa Aleyhisselam inälekem Injil Mettada 5-nji kysmatyň ahyrlarynda gelipdir. Adresini ýalňyş bermäýin. Hawa, ştada 5-nji kysmatyň soňkylarynda gelipdir. Goman meberit ki amadem ta Towraty Musa we neweştahaye sair enbiýara mensuh konem. İsa Aleyhisselam näme diýýär? Men ne Towraty mensuh etmek üçin gelemak diýipdir. Emma biziň pygamberimiz Musa aleyhisselam Towratyny we Injilini mensuh etmek üçin geldim ýa gelenak. Pes onda İsa aleyhisselam Musa aleyhisselam ýalak däl onda. Jüdägene bir özüniň bir şerigaty ýok ýani. Ondan sonra Musa aleyhisselam oglullukda atasyny elden beren adam. Emma İsa aleyhisselam atasy barmy ki elden berer ýalak. Emma biziň pygamberimiz näzire? Atasyny oglanlykda elden berdi. Pes onda biziň pygamberimiz Isa aleyhissalama kä meňzeýärmi ýa Isa aleyhissalam meňzeýärmi? Kim meňzeýär? Biziň pygamberimiz meňzeýär. Şon atasyny Musa aleyhissalam oglanlykda elden berýär, biziň pygamberimiz de şeýle. Üçlenjiden Musa aleyhissalamyň oglanlygynda başga bir tohmy tişden daýa tutdular, ýani tüýt berýän tutdular. Şo tada bir näçe ýyl gezdi. Eýnen şu gürrüň biziň pygamberimiz hakynda bolguly. Emma Isa aleyhissalam hakynda boldumy? Ýok, beýle däl. Belki kimiň ýanynda boldy? Bibi Meremiň ýanynda boldy. Goşa turusyny öz enesiniň ýanynda ulalan adam. Dördünjiden, Musa aleyhisselamyň da soňra enesi dünýeden gitdi. Bu biziň pygamberimiz soňra ýedi 6 ýaşynda dünýeden gitdi enesi. Emma Isa aleyhisselam dünýeden enesi inçeme wagt Hazreti Isa aleyhisselamyň ýanynda mişdik ýani. Ondan soňra Isa aleyhisselam Musa aleyhisselamyň serperestligini başga bir jemaat boýun aldy. Biziň-de pygamberimiziň oglanka serperestliği başlyklygyny Başga bir jemaat boýun aldy. Emma Isa aleyhisselamyň kim boýun aldy? Öz enesi boýun aldy. Ondan soňra Musa aleyhisselam hakymlaryň ýanynda boldy. Patyşalaryň ýanynda, patyşaň ýanynda boldy. Bir selteneti adamlaryň ýanynda boldy. Emma Isa aleyhisselam şu öz Barahim şäherinde aňyrbaş garybyň birdi, patyşalaryň ýanynda zadynda bolan zady ýok. Emma biziň pygamberimiz nirde boldy? Biziň pygamberimiz patyşalaryň ýanynda boldy. Şo-da Abdulmuttalib diýýäň, Ebu Jehil diýýäň, Otbe diýýäň, şular tamam arap milletiň başlyklarymyş. We şolaň ýanyna, şol Abdulmuttalib başlyk-da, Ebu Talyp-da başlyk. Şu eýni Hijri Ismail, Pygamber sallallahu şu Käbäniň gapdalynda bir gyşyk ýer bar, şo taýy kafirleriň jelese gurýan ýeri. Pygamber Hudaý sallam şu kafirler awwaldan oturyşy ýaly, oglanlygyny şolaň arasynda bolup durýar. Ondan soňra Hazreti Musa aleyhisselam çopanlyk edipdir. Goýun çopanmyşdyk-da. Kimiň goýnuny bakdy? Şuaýb aleyhisselamyň goýnuny bakdy. Musa aleyhisselam nämişdik? Isa aleyhisselam. Nejjarmyşdyk. Biziň pygamberimiz näme? Çobanmyşdyk-da, şeý dämi? Pes onda görä meslemen Allah Taala inçeme ýyl mundan owal siziň araňyzdan men ýalak pygamber iberjek diýen kim bolýar şo? Şu biziň pygamber Hudaý aleyhisselam. Isa aleyhisselam o jür gelmeýär. Musa aleyhisselam izwaç etdimi edenakmy? Oglan uşak boldy dämi? Isa aleyhisselam izwaç etdimi? Izwaç edenak. Oglan uşak oglan uşak boldy diýen manasy ýok kim? Isa aleyhisselam o ahyr zamanda gelende şonda izwaç edip öýlenjek oglan uşakly boljak. Goşa suratynda şonda oglan uşakly boljak. Emma häni kim oglan uşakly bolup gelipdir? Musa aleyhisselam bilen biziň pygamberimiz oglan uşakly boldy. Izwaç etdi, öýlendi. Emma Isa aleyhisselam hakynda bu gürrüň sabyt däl. Oglan uşak teki bulardan öndi, Isa aleyhisselam oglan uşagy ýok. Ondan soň hem näme? Isa aleyhisselam ha Musa aleyhisselam hijret edip barahym. Nirden niräk fer onuň ýurduna äperip gaýtdy da bärik. Şama garşyn. Şo Misre garşyn. Bagyşla Misirden Şama garşyn. Emma Isa aleyhisselam o jere gürrüň ýok. Belki şol Beýtul Mukaddesiň öňünden göňe çekilýär. Ony haýtan Musa aleyhisselam dünýeden gitýär. Isa aleyhisselam dünýeden giden häzir gün sen diri. Emma biziň pygamberimiz näme yaparym? Eýni jihad etýär. Şo suratynda hijret etýär. O şo suratynda näme etýär? Ahyrda dünýeden gitýär. O zaman şo taýdan aýtjak bolýanym, ýani şu Injil Emruzyň özünde oturyp sen pikir edeňde, şol Musa aleyhisselamyň aýdan ki, menden soram bagyşla. Injilde gelen zat ki, inçe ýyldan öňünçä Musa aleyhisselam şeý diýip aýtdy. Şo kime iýä musulman dogan? Şo biziň musulman, biziň pygamber Hudaý salama inýär. Yzyny okamak ýadymdan çykdy. Yzyny okyp bereýin. Yzynda näme diýýär wede? Ýaňky jaýyny ýadymdan sanki kagyzyna ýazdym. Amal Resulan getireýin äleken. Hawa. Ştada gelipdir ýene-de. We ne fakat Musa, belki Semuil we tamam pygamberan bädezu. Wagy emrüze pişgüýi kerden. Ýani bir Musa aleyhisselam de inçe pygamber Şo menden soram şo pygamber çykjak diýer, şony aýdyp geçdi diýer. Ondan sonra näme diýipdir? Şuma perzenden ham pygamberan hasid. Huda be şuma niz mani ecdanı wade dades ki tamam merdum ruý zemine be vesile nesli İbrahim bereket dehet diýipdir. İsa aleyhisselamyň nesli kiminden nime bolýar? Ne? İsa aleyhisselamyň nesli howa atasy ýok kimiň. Şeýle dämi? Atasy ýok nesli palanydan diýer ýalak. Men biziň pygamberimiz kimiň neslinden? Ibrahim aleyhisselamyň neslinden. İsmail aleyhisselam şeýle arka-arka gelip, şu suratynda musulman dogan. Aýtjak bolýanym şu suratynda, ýani şu kun Injili Emruzide da şijre Allah tebarek we taala biziň pygamberimiziň sypatyny goýupdyr. Hop bu gürrüň mundan tökendi. Nägadar men wagtym bar men göreýin. Şu jelesäni 45 dakikadan geçeresim gelýär, 45 dakika boldy da. Ýadaňyzak dämi heniz? Şimeden men bolar edaýyn. Näcile? 45 dakikadan kän geçirmäýin. Boljakmy inşallah? Inşallah indiki jelese Musa aleyhisselamyň dastan zindigisinden bir iki bölek galygly. Indiki jelese gürrüň Musa aleyhisselam wagtynda bir mustajabat da'wa bir alym barmyşdy. Adyna Bel'am Bel'am benne Baura diýerler. Şoň dastan zindigisi bar. Oşa. Şu wagt Allah Taala şu dastany Watlu aleýhim eý Resuly Huda şu ýehudilere oky şuň dastanyny diýipdir-de. Şu dastanda näme bar? Şol alym bolup bilip durup mustejabat dawa bolup Allaň aýdanyndan çykypdyr. Eý ýehudiler siz-de bilip durňyz ha şuny. Pygamberligini, haklygyny. Siz-de şuňa meňzeş bolýaňyz ha o dinden çykyp jähennemi boldy. Siz-de şoparym bolarsyň ha diýip, Allatagala şo wagt şolara hitap edipdir. Maňa saňa-da şo hitap şo. Ki biz-de şu günki gün marahym bilip etsek, has-da bize doga ediň. Biz ahun mollaň sürüşmekligi beter ýakyn ýäni. Eşidýäňmi? Allah gorýan. Çünki bize etimat bar-da, eşidýäňmi? Bize etimat edilýär-de. On biziň jaýym beter sürüşejek dogrusu biziňki. On bize has doga ediň, ýa Allah şi gorýa görsün Hudaý Tagala bizi. Ha, bir zat bolsa lep terkuni diýär-a. Lep terkuni beýläk dolamaly sen Hudaý sen nebsiň ugruna etjek bolsaň bar. Kän muratlar tapylýar ahun molla Hudaý sakgan diýen. Ustad Aşan ahun Tasyryň hüjresinde kak. Aşan ahun Tasyrda bir gün ýani rahatjak diýýär, ýani aljak bolsaň alama ne bir diýe getir 5 million ber diýýär da. Onda ahun aga 3 milliony özüňki bolsun, 2 millionyna metjide harç et. Ýöne onu hem dogrula diýýär, zekatdan diýýär da. Ondan şony aljak bolsaň alamaly diýýär. Hiç zat däl. Emma şu Aşanagyň tagsyr-da şu zatlaryň hakynda öz nowunda çyndan ýa nemune diýýäni. Kibar ahim şol bi hiç ondan şuň hakynda gowşaklyk görkezmedi elhamdülillah. Şu üç ýyl iki şoň ýanynda bardyk elhamdülillah. Gawa gawa gawda-da gaw diýmeli her kim gawlykda bolýar, zäpli bolýar, her haýsymyzda bolýar. Bu zatlar bir-birine aýtmaklyk gerek. Aýtjak bolýanym şu ahun molla höwürtüşenjek ýer. Şu wagty biz şu wagt siziň öňüne çykyp siz bir ýerden gelipdirsiňiz gapydan Onama dik gelýäňiz-da. Men zahyren siz bilen gawga bolup etekden hyýanat etsem bar ahym, oňam şi waweýla-da, ýani şu aýaty Kuran şeý diýipdi, oňam biziň inimiz edep-ede siz bize haýyşym şi has doga ediň, Hudaý Taala bizi gorysyn, istigamat bersin. Maksat näme bilýäň, maksat imanly geçmeli-dä şunda hulasa. Sakgalyna ak girip barýar ýuwaş-ýuwaş, ölümiň alamaty şo bilýäňmi, haçan geljegi belli däl. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.